إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Yad edin ol wagtny ki sizler öz Perwerdigaryňyzdan nusret we ýarylyk istýärdiňiz. Pes Allah tebarek we taala duaňyzy kabul etdi we aýtdy: "Tahqiq men size müň ferişte bilen kömek we nusret beren ki iýiz be iýiz gelerler." وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Allah tebarek ve taala bu nusretini we kömegi size beşaret bolsun diýip oşoň bilen galplaryňyz qarar tapyp etminany hatyr hasyl bolsun diýip berdi. Medet ve nusret ýokdur meger Hudaýyň tarapyndan bardyr. Tahqiq Allah tebarek ve taala tamam işlerinde galip ve hekimdir. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Yad et ol wagtny ki Allah tebarek ve taala size jeng meýdanyna irkilmek berdi ki öz tarafyndan size teskin bolsun we emn we aman bolsun diýip we size asmandan rahmet ýagyny nazil etdi ta size şoň bilen pak etmek üçin we sizden şeytanyň waswasasyny aýyrmak üçin we size kuwwaty kalp bermek üçin we gadamlaryňyz ýerde sabit bolsun diýip. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Yad et ol wagtny ki Allah tebarek ve taala feriştelere hukmetdi we aýtdy: "Tahqiq men siziň bilen biledir, medet bermek bilen pes siz musulmanlaryny sabit gadam edin, beşaret bilen we garaňyzy köfeltmek bilen men tezlikde kafirlaryň galbyna gork salan. Pes ey mu'minler, kafirlaryň gerdenlerine urun, oşolaryň tamamy bedenlerine urun." ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Şu tariqa azap berilmegi kafirlara şoň üçindir ki olar Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muhalif boldular. We her kim Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muhalefetçilik etse, pes tahqiq Allah tebarek ve taalaň azaby şoň üçin güýçlüdür. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. Hudaýyň hukmyşydyr. Pes azab dadyn we kafirler üçin cehennemiň azaby bardyr. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Ey mu'minler! Wagty ki siz jeng meýdanyna kafirlere mugabele bolsaňyz, şolara arka berip ýygyňyzy öwrülip gaçmaň. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Ve her kim ol günne yani jeng gününe kafirlere arka berip ýüz gaýtarsa, meger jeng üçin bir höner etjek bolup ýygyny öwrülse, ya özleriniň bir neçe leşkerlerine goşuljak bolup ýygyny öwrülse, bu iki suratda ýygyny öwrülmekliginiň aýby ýokdur. Emma şu iki suratdan başga halda ýygyny öwrülip kafirden gaçmak nihayetde ul günahdyr.
şol adam Hudaýdan bolan gazaba mustahakdyr. O şonuň jaýy cehennemdir. O ne weýli ýaman jaýdyr cehennem.